Bir wagt Abdurrahman Ahun tagzir müderrisin ýanyna 2 nefer davaly bolup gelipdir. Onça aýtýan bolmaly. Ay tagzir, himen şeýit çekmiş oňa, özü men başyma şu zatlary getirenseň men ne şeýitdim da diýen bolmaly. Tagzir da dogurdur diýip men fakat dogurdursun berýän bolmaly. O bir aýdypdyr, tagzir, mende bir düşünmän duran adam däre özü edenseň men ne şeýitdim da diýenne, dogurdur, senki de dogurdur diýip men de ýöne fakat dogurdur diýip ikisine de şey deyip duran bolmaly. O keplese de dogurdur, o keplese de dogurdur. Ahir elteci aşöýden jydamanlarda, "Hay ahun her gaýsy bir zat diýse dogurdur" diýipdiň, birini kessämiň diýipdir. Oňa wakakydan, senki de dogurdur" diýen. O sen zinany bolandan soňra enenge de bolýasyn ber, zinanaňa da bolýasyn ber, edare etmeli bolýan, çäre ýok. Sen bir zinany bilen oňuşmaly. Ol biçare sen bilen omrun, sen omruňa goşupdyr, näçe ýyl sen bilen gezipdir. Bir gürrüň bolupdyr da, sen bir kuta gelama. Näçe ýyl geçipdir. Innoňa sen öýüňize üýda diýmek. Inde öýüne baran bilen öňkü aýal oğullar barmy? Hemmet gidigili adam ýa. Öňkü erkek oğullar barmy? Meň daşynda durar ýaly. Her gaýsa oglan uşakly bolupdyr. Öňkü en atasy barmy? Ýaşuly bir garry en atasy bar, ýöne gaýyk edip sen oň gyýzyny ýebereniň bilen näme müşkil hal bolmaly? Bolata en atasy bir garryp galypdyr, dogolly aýal ogully her gaýsy gidipdir. Yo, en ata bolmasa da pakir näme etmeli öýüňize gitdiýip, bir erkek dogonyň eline galmalymy? Hudaý Taalaň yaradyşy şi, zaife.